75-nji jelese Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň syratyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Geçenki jelesämiziň yzy. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem jeňgi Uhudda wade berdi. Ebu Sufýan aňyrdan ygrar etdi, gelen ýyl ýene-de biz ştada siz bilen wädämiz bar diýdi. Nämeden çürim? Uruşmadan çürim. Pygamber aleyhisselam-da söz berdi. Söz berseň sözüňde durmaly. Çe musulmana bolsun, çe kafira bolsun. Ondan şondan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Erejep aýyň ahyryna çenli dördülenji ýylyndy. Pygamberimiziň Mekgeden Medinä göçüp baranlygyna dördünji ýyly. Nädip Allah tebarek we taala 13 ýyl Mekgede gylyçlap uruşmaklyga ijaza bermedi. Emma soňram ijaza berdi. Şo tada-da uruşjak bolsalar, batyr-batyr adamlar bar içinde. Ýöne urşup, gylyçlap uruşmaly bolsa, kim getirmejekleri belli. Emma Allah tebarek we taala şo tada ijaza bermeýär şolara. Nämeden çürim? Onda ulamalar aýtýar, ihsasatyň barda gaharyňa uruşjak. Iç ýanjyňa uruşjak. Ihsasatyň bilen uruşmaklykda yhlas ýok. Hem Allah tebarek we taala sahabalar şuda da terbiýet beripdir. Şu höwes etýärler uruşmana. Ýa Resulullah urşaýdy. Ýa Resulullah falan diýdi. Pygamber hem ijaza berenak. Ýani sahabalar Allah tebarek we taala terbiýet beripdir. Nap elinden gelýän iş, edam iş, bolam iş ýöne ýürek höwäsini Allah Taala ejady berenak diýip goýmaklyk. Şuda hewar agyr ýük-da. Hewar agyr ýük ýani. Onça ehsasatlaryny şerigatyň ejadasy bolmadyk ýerinde özüne büri bilsin. Özüniň öwünde dursun. Şu Mekgede şol palan çeýlap temrin bolupdyr. Indi Hakgaý şo taýdan roşt etdi-de, Aga, biz uruşmamyz, durmaklygymyz, hemme zadymyz Hudaý Tagalaň aýdanyna görä bolmaly, hawa. Ondan soňam Hudaý Tagala jahada beripdir. Indi bu taýda näme bolýar? Yhlas jaýyna gelýär. Yhlas bilen Allah Tagala berek bolsa nämesi bar? Mededi bar, nusraty bar ýani. Onsoň şondan Pygamber Hudaý Tagala şu beren wädesi Otam o tarapdan Ebu Sufýan şu wädesinde durmadan çürim bärik gaýtmakçy bolýar. Gaýtmadan da gorkýar özü. Indi sözde beripdir. Gorkdy adyny almajak bolýar. Otam şu tada şu başlyk bir kafirleň biriniň adyna Naim ibn Mesud diýen adama bir kän pul wäde berýär. Git Medine diýýär. O şolar gorkuz diýýär. Şeýle-şeýle ähli Mekke ulakan leşger üýşüripdir, palan edipdir, şfor boljaklar, size geljekler, siziň düýbüňi üzmäne geljekler, gitmä boluň, palan etmä boluň diýip, gaty sahabalary gorkuzmaň aladasy etýär ýaňky kafir. Sahabalaryň da hemmesi bir kep aýtdy. Hasbunallahu we ni'mel wekil. Allah Taala bize kafi, aňyrbaşy iş dogurlaýan şol. Ne bela aňyrbaşy iş gawy dogurlaýan diýip mana edilýär. Imanlar öňküden gawilanypdyr ýani. Nebi aleyhisselam şondan 1500 nefer bilen Şaban aýda gaýtýar. 15 gün şo tada bolýar. Om o tarapdan habar ýok. Om olar da gaýdypdyrlar ki, garaz olar da öz töwereginde adamlar bar, hulasa olar towjih etmeli. Olar bir kep aýtmany kep gaýdyp galmalylar. Ebu Sufýan şo tada adamlar bilen gaýtýar. Merrat Dahran diýen bir ýek gelende gaty emmany gorky gelip, zat edip, öwrüleli ha öwrüleli näme öwrüljek? Aý bil gurgullyk ýyl. Bir uruş ýyl ne palan ne diýip şondan diýä yzyna öwrüldi diýä. Muştada Allah Taala Ali Imranyň 151-nji aýatynda şony aýtýar. Senulqi fi kulubillezine keferu ru'ba. Kafir adam, müşrik adam, musulmançylykda-da şirk etýän adamlar welewinki müşrik hem bolmasa gorkak bolýar. Şon ol ýüreginde bir Hudaý ýok-da, bir Hudaýa daýanmak ýok, bir Hudaýa sygynmak ýok. Gözi töwereginde Allah tebarek we taala dogry towhidde ýaşamaýan adamlary gorkak etýär. Ine özi aýdypdyr. 151-nji aýat Sureýe Al Imranda. Senulki çalanlykda biz oklarsyýa nämäni? Fi kulubillezine keferu kafirleň ýüreklerine er-ru'be gorkyny näme derekli? Bima eşreku billahi Allah Tealaga şirk getirenligi derekildi. Şu sebäpden. Ki Hudaý Teala şirk getirýärler. Ýüreklerinde diňe Allah Tealanyň muhabbeti ýok. Allah Tealadan gaýrydan da başga bolman bir ugruny çykyp gelip bererler. Hantamaçylyklar bar. Olar razy etjeklerden şu sebäpden Allah Tebarek we Teala näme etýär diýýär? Şol şirk getirýän adamlaryň ýüreklerini gorkak diýýär. Senulqi fi kulubillezine keferu ru'be bima eşreku billahi ma lem yunezzil bihi sultana. Hudaý Teala şirk getirýän adamlaryň hiç haýsy bir delili ýok ýani. Hemin türi özlerinden özleri bir zatlar bejerip, bir oýla bilen, bir hyýalla bilen, şoňa meňzeş zatlar bilen Hudaý Teala şirk getirilýär. We ma'wahumun nar. Jaý, jaý barjak jaý näme? Şo dogrusu ot diýipdir Hudaý hakka. Otam şondan Ebu Sufýany öwülýärler, yza gaýtýarlar. Ittifakan şo mowsum, şo tada, şu Bedriň, Uhud dagyň töwereginde bir bazar bolýarmyşdy. Pygamber aleyhisselam şurada 15 günde galýarlar, sahabalar olsam şu 15 gün içinde jeňe ýok onda. Gaw mamul etýärler. Alu satu, alu sat, al sat, al sat. Ulakon bir peýdasynyň eýesi bolup, yzyna öwrülme bolýarlar şonda. Oň yhlasyň ştada nagat ähmiýeti bar. Şu Allah teberek we taala we Pygamber aleyhisselam arada, sahabalar arada Hudaý diýip gidipdirler, ýöne yhlasdan Hudaý taala aýat indirýär, şol şo gürrüň getiripdir Hudaý taala Kuranda, ýöne şu ady yhlas aýtýar. Näme diýýär o-da? Ellezine istejabu olar iki lebbeýk diýdiler, teýýarlyk gördüler lillahi Allah taala we Resuly pygambere haçan min ba'di ma asabahumul qarh olara dert edip ýetişenden soňra Şolar üçin näme bar? Ýani o-da kynçylykda durlar, narahatyda durlar. Täze başga bir jeňden gelipdirler. Ýene Pygamber Aleyhisselam ýör başga bir jeňe gideýlik gaýdanda derrew çykanam lebbeýk ýa Resulallah diýip aýaga galýarlar. Şolar üçin näme bar? Lillezine istejabu lillahi we-rasul. Olar ilki Allah Teala'nın pygambere lebbeýk diýip hökmüne teýýar boldular, jeňe gaýtmadan çürim, näme bar? Haçan? Min ba'di ma asabahumul qarh, olara ezýet dert ýetişenden soňra täze başga bir jeňden gelipdirler. Ýene başga jeňe gitmek olardan Allah näme diýýär? Lillezine ahsanu minhum, şolardan gawulyk eden adamlara, wattaqaw taqwa ihtiýar eden adamlara ejrun azim, ulakan padaş bar diýýär. Kim üçin? Ahsanu minhum, gawulyk eden adamlar. Diňe özi gawy däl, halka-da haýyr-haýy etýär. Wattaku, takwasy bar, yhlasy bar, ryýadan daş. Şolardan çürim Hudaý Tagala näme bar diýýär? Ulukam padaş bar diýýär. Bizem şu gün kunma rahim, ýagny öz ämallarymyzda şu body zendigide beter şuň aladasynda bolmaly biz. Gawy bolmak maksat däl. Gawa heýwan na gawahy. Görmeýämi näme sygyr näme? Halk kawalap biýämi şo? Halk süzüp biýämi şo? Halky depip biýämi şo? Gawda näme hiç kime işi ýok. Sygyrlygyny etýär. Gawulyk etmeklik maksat. Ynsanyýetde äsli makam Allah Taala ýakynlamaklykda gawulyk etmeli. Gawy bolmalygyň gürrüň ýok. Gawulyk etmeli. Ýöne özüň gawy namazyň, aradaň, zikriň, talawatyň Hudaý Tagalaň ýanynda gawy bolmaýar. Gawulyk etmeli. Kime? Ýogsa el içer maşgalaňa, terbiýesine, ha, daş töweregiňe. Näme mudar iki elinden gelýär? Lillezine ahsanu minhum. Olardan, şolardan, şolardan çürim ki ahsanu minhum. Gawulyk etdiler diýýär. Hasanu diýmär Hudaý Tagala. Şolardan gawy bolanlara diýmepdir, gawulyk edenlere diýipdir, bilýäňmi? Onuň şu taýdan şu bot biziň zendigimizde gaty gerekli ýani. Bir göz zendigiňde ne gawulyň bar? Eneňe, ataňa, doganyňa, gardaşyňa haýyr-hahy. Pygamber Hudaýdan bir hadysda gelýär, bir kefe üç tarap aýdypdyr. Ad-dinu an-nasiha. Din diýýärler gawulyk etmek diýýär. Haýyr-hahy. Ad-dinu an-nasiha. Din diýýärler haýyr-hahy. Ýani başga kişä haýyr islemeklik. Ad-dinu an-nasiha, din diýenler haýyr-hahy. Limen ýa Resulallah, sahabalar sorapdyr, ýa Resulallah, kime haýyr-hah bolmaly? Kime gawulyk ýetirmäň ugruna bolmaly? Kime ýagşylyk etmäň ugruna bolmaly? Onda owal başdan lillah diýýär. Allah Tagalaga gawulyk. Näme hakynda? Hudaý Tagalanyň kelamyny tährif etýärler, zatyna, sypatyna şirk getirýärler. Hudaý Tagala hakynda ýok-ýok ketdir aýtýarlar. Allah Tagalanyň zatyndan, sypatyndan, kitabyndan defa etmeli. Lillahi. Ondan soňra we li rasulihi diýe. Pygambaryň getiren dinine haýyr-hahy, sünnetine haýyr-hahy. Bedgatlary ýörtjek bolýarlar, sünnete zähmet çekýär. Ondan soňra kim? We li umaraihim diýe. Musulmanlaryň başlyklaryna haýyr-hahy. Ondan soňra we li ammatihim. Umumy musulmana haýyr-hahy. Ýani her mygdary elinden gelýär, gawulyk etmeklik. Näme mygdary elinden gelýär, gawulyk etmeklik, hetmi bir zat bermekde. Ber gürrüň ber, ýoguň bolsa. Muhabbet et. Her bir suratynda şu biziň zindigimizde muhim bolmaly heweden. Ellezine kâle lehumun nas olary ki aýtdy şolara adamlar ansızyn üýşüpdirler. Munafyklar Medine'de o Naim ibn Mesudda aňyrdan gelip Medine'nin içine gürrüň salýarlar näme diýerler? Innen nase kad cema'u lekum Bişek adamlar ansızyn üýşüli siziň aleyhiňize fahşawhum gorkuň şolardan. Emma sahabalar näme diýen bu näme bolýar? Fezadahum imana. Allah Taala olaryň imanlaryna kuwwat berdi. Wa qalu aýtdylar hasbunallah Allah bize kafi we ni'mel wekil nebela işi gaw dogurlaýan hasbunallah diýdi diýe. Şu konu şu zikir ýüregiň perişan bolýar. Bu seni ýüregiň dargaýandyr. Ýüregiň sykylýar da. Üstüne gyýlyk düşmesi bar. Behterin zikir, ýüregiň giňişligi şu hasbunallah we ni'mel wekil. O arada bir dost oglana gitdim men. Ýokary bakada mimam bolup bardym. Ohm jawan oglan özi. Ohm derman atyp gezip ýör. Men muny näme diýdim. Ýüregim daryk geldi. Falan etdi diýdi. Ýa aýr ýok, sen ýaşyň bu derman atmaly ýaş de. Men şu zikri berdim şoňa, sen şu zikri et diýdim. Soram jaňlaşdyk, eý waý amanlahym diýdim. Öyle iki kelime müň diýe, bijire munda peýda bardyr diýmedim diýdi. Gursun kenara goýup türkülen, şuň bereketine. Hasbunallahu we ni'mel wekil, şijire ýüregiň giňişlige getirýär şeýe. Onsoň sahabalaryň soňy näme boldy? Jahatyk gaýtdylar, olar gorkup gaçyp gitdiler. Allah Taala näme diýýär? Fanqalabu öwrüliler bi ni'metin minallahi Allah tarapyndan bir nygmat, imanlaryna kuwwat geldi. We fadlin Allah Taala olara ham padaş berdi, dünýelerini berdi. Näme Lem yemseshum su. Hiç olara bir zyýan ýetmedi diýýär. Wetteba'u rizwanallah Allah Taala razyçylygyna taby boldular. Wallahu zu fadlin azim. Allah Taala ulakan fadly etdi. Ajip bir zat Hudaý tebarek we taala ki bendelerine endeje gymyllamaklyk bilen şu ulakan padaşlary berýär. Onuň şeýle bir nokta bar we Ellezine istejabu lillahi we'r-rasul. Olar ki ijabat etdiler. İstejibu lillahi. Kuranda sure Enfalda ine 24-nji 25-nji aýatda näme gelýär? Ya eyyuhellezine amenu ey iman getiren adamlar istejibu lillahi we lirrasul. Ejabat ediň. Ýani Hudaý Taala pygamber bir hukm edende lebbeyk diýiň. Şoň aýtýan ugruna gidiň diýip aýtdygy. Indi bir nokta bar we öli eşitýärmi, eşitmeýärmi? Gürrüň bar. Emma öli ejabat etýärmi, etmeýärmi gürrüň ýok. Bir eşitýärmi, eşitmeýärmi? Şu wagt men diýen hamana palan näde, palan ady getir diýen, eşidip du. Ejabaty näme? Şu men aýtýan ugruna gitmeklige ejabat diýdi. Ogul şu kerkini getir. Ogul eşidip du. Ogul şu men aýtýan istijabat etjek bolsa, ejabat etjek bolsa şu kerkini getirip bermeli. Ýogsa meni eşiden adam bolýar da. Onsoň biziň ähli sünnet boýunça öli eşitýärmi, eşitmeýärmi gürrüň bar. Emma aý öli ijabat etýärmi sen aýdýaň? Äsli gürrüň ýok. Muňa hiç gürrüň ýok ýani. Muňa hakynda yhlaf ýok. Ine lekim aýaty Kurany okyp beren sure Fatyr 22-nji aýatynda. Allah Taala näme diýýär oda? Wa ma yestawil ahya'u wal amwat ölüler bilen diriler deň däl. Innallaha yusmi'u men ýeşâ Muhammed Mustafa bişek Allah Taala halanyny eşitdirýär. Ve ma ente bi musmi'in men fil kubur eý Muhammed Mustafa sen gabyrdäkileri eşitdirip başarmaýaň diýýär. Biz onda gabyrdäkileri pygamber de eşitdirip başarmaýar. Bu sure Fatir 22-nji aýatynda. Ýene sure Rumyň 52-nji aýatynda, sure Nemliň 80-nji aýatynda iki däne aýat meňzeşje gelýär, fakat birine fe edafa. Fe inneke la tusmi'ul mauta. O bir aýatynda inneke la tusmi'ul mauta. Ey Muhammed Mustafa, sen ölüleri eşitip bilmersiň diýär. Ölüler hakynda eşitýärmi, eşitmeýän hakynda gürrüň bar. Kuranda näme diýipdi? Kuran Hudaý Taala innallaha yusmi'u men ýeşa. Allah Taala halany eşitdirjek. Ve ma ente bimusmi'in men fil kubur. Sen gabyrdakyny eşidip başarmarsyň diýýär. On biziň Hanefi mezhebiň fukahalaryndan Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh orta miýana ştada bir şakynda bir etiqad oklapdyr da orta ki öli hemme zady eşitýär diýmeklige ine Kurana ters diýýär. Şo wagty pygamber eşidip biljekke sen näme form eşitdirmeli öle diýen gürrüň aýtýar da. Öli hemme zady eşitýär diýmeklige Kurana ters diýýär. Bu bir ylymsyz adam aýtjak gepi diýýär da. Öli hemme zady eşitýär diýmeklige şo ylma ters, Kurana ters diýýär. Öli aslan eşitmeýär diýmeklikde diýýär. Ve ine hadis bar diýýär. Pygamber hadisleri bar. Ki ölüni gömdüler. Berik gaýdanlarynda ruhy öwrüp gelýär, barýanlaň aýak sesini eşidýär diýýär. Seýit Buharyda gelýär diýýär. Eşitmeýär diýende bu-da diýýär. Bu-da hadyslara ters diýýär. Hemme zady eşidýär diýmek Kurana ters diýýär. Äslini eşiden diýmek hadysa ters diýýär. Ony ortamaýana. Çünki Hudaý Teala Kuranda nälekin sure Fatyr 22-nji aýatynda Innallaha yusmi'u men ýeşe. Allah Teala halany eşitjek, sen eşidip başarmarsyň eý Muhammed Mustafa diýene görä, onda diýär Allah Teala eşitjek diýipdir. Allah Teala haýsy bir kefi, haýsy bir wagtda, haýsy bir öle eşitdirse eşitdir amaly diýýär. Ortamaýana agyda şu. Ýogsa hany hemme sebäp üçin de aslynda eşitmeýär diýerler de bar. Eşitýär diýerler de bar. Allah Meleknewi rahmetullahi aleyh ikisiniň ihtilafyny aýtýar Mecmul Fetawanyň dördünji jildiniň 331-nji sefedinde dagy şaý sefedini ýalňyşaýyn. Gerek bolsa beýin her kime. Şonda diýär, şu zamanda diýär, öli eşitmeýär diýmek gowy diýär-de. Şol öli eşitýär diýseň, biziňki näme, gabrym bolsa falany sen maňa doga edeweri, ondan ogul diläp berenme, ondan gyz diläp berenme, ondan maňa doga diýip berenme. Bular köne halap sünnet hatda. Öli şu zamanda eşitmeýär diýmek gowy diýär. Indi gürrüň dursun. Indi ýene bir gürrüň şuň üstüne öli eşitýär, eşitmeýäniň tapawuty bar. Emma öli istijabat etýärmi? Aý öli biziň aýtýanlarymyzy ejabat, ejabata geçen düşündirdik. Falan nede bärik gel, eşidip dur. Işim bar, meň aýtýanyma gaýtsa ejabat etdigi, ýogsa meni eşiden adam. Öli eşitýär, eşitmeýär gürrüň bar, emma öli ejabat ýok öl tarapdan biziň aýtýan zadymyza. Ejabat ýok. Siziň aýdan, ha şeýlemi ýa bolýar onda men gaýgy etme, meni özüm bar diýip duran zat ýok aňyrda. Seýbi haýyr hadys gelýär. Oglakon tasyryň adyny tutup durmaýyn. Ýaňky Pygamberimiziň hadysyny aýtýar. Ki Nebi aleyhisselam Jengi Uhudda şu 70 Jengi Bedirde 70 tane kafiri bir Galip diýen bir guýa oklap, şonda şolar ýüzlenip Rabbim Allanyň aýdan bize hak tapdyk. Siz hak tapdyňyzmy? Hazreti Ömer radıyallahu anh ya Resulallah, şular eşitýärlermi? Ýa sen ölü bilen gepleşen, şular eşitýärlermi? Onda bular sizden de gowrak eşitýärler diýip, şu taýda gelýän rowaýata aýtýar, şoň iki keleme bar. Şony aýdanak. Yzyndakyna welakin la yujibun jogap ýok, ýani ejabat ýok. Eşitýärler. Indi ejabat ýok. Sen aýtýanyňa jogap ber, sen aýtýanyňa ugruna gidip bir zatda ýok diýýär. Indi eýne şu gürrüň inälekem sureýe Fatyrda Allah tebarek we taala özüne öwýär. Yulijul leýle fin nahar Allah tebarek we taala ol zaty ki gijäni gündize salýar. We yulijun nahara fil leýl gündizde gijä salýan sol. We sahhara şemse wal kamar aý güni musahhar edip aýlap duran, dogrup duran, kiçeldip duran şol. Kullu yecri li ecelin musemma şuň hemmesi jerýanyna gidip gelip dur. Belli bir wagta çenli. Zalikumullah şuret ýani Allah diýerler tebareke we taala Rabbukum siziň Rabbyňyz lahul mulk patyşalyk has şoňky. Ondan soňra Wellezine ted'un min dunihi olary ki siz Allahdan gaýry sygynýarsyňyz ýa ybadat etýärsiňiz ma yemlikuna min qitmir hurmaň içinde bir malapajyk bolýandyr. Şon ýaljak zadyň-da eýesi diýe. Şu Hudaýdan gaýry sygynýanlaryňyz bar. Fark etmeýär Isa aleyhisselam bolsun, fark etmeýär Uzair aleyhisselam bolsun, fark etmeýär perişdeler bolsun, şularyň ellerinde hiç zat ýok diýýär Hudaý Taala. Hop, yzyndan näme? In ted'uhum gürrüňimiz ejabatyň üstüne da. Ölle eşitýär, eşitmeýär aksepti gürrüň bar, biziň gürrüňimiz ýok indi. Bir gapda ýykyp bolmaýar bu gürrüňi. Sahabalaryň ana tagap taraýmamışdyk. Emma ejabat barmy? Hudaý sen näme diýýär? In ted'uhum eger şu ölüleri siz çagyrsaňyz, her gaýsy Isa aleyhisselam, Uzair aleyhisselam her kim bolsun. Fakat botlaryň gürrüňi däl. In ted'uhum eger siz şolary çagyrsaňyz, la yesma'u du'aakum çagyrmaklygyny eşitmeýärler diýýär Hudaý. Ve lev semi'u ferezen eşitsalar, mestecabu lekum ejabat etmeýärler. Düşündirip bildimmi? Ve yevmel kıyameti yekfurune bi şirkikum. Ertir kıyametin siziň eden şirkiňize Hudaý Taala näme etjek diýe? Şola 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 kofr etjek diýe. Näme hakyna Hudaý Taala ki hemme zat eşidip dur, şola bilen Hudaý Taala bilen deňeltdiň diýip aýtjak. Şaýat eşidýän bolsun, Hudaý Taala näme diýe? Ve la yunebbiuke mislu habir. O habir Allah Taala şundan habar bar, bize habarymyz ýok. Şuň hakynda hiç kim sana habar bermez diýen gürrüň, meger şu habir Allah Taalanyň habar bereni. Umat çok görýän şu taýda gürrüň şu. Ki öli eşitse eşitmeye tapdyraý bar. Emma ölüde biziň hakymyzda ejabat ýok. Ki sen gabryň başyna baryp, eý falany sen maňa doga ediber, bolýar sen gidiber, özümde bar diýsin saňa. Bir zat küllen sünnetden sabyt däl. Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddül Muhtarda diýer da, mutabygy sünnet sen gabrystana baraňda fakat iki zat sünnetden sabyt. Bir şu kıyamatyň ýany salmaklyk, bir de şolara doga hem dik durup doga etmeklik. Dik duranda da gybla garşy bakyp doga etmeli. Galan zatlar otun ýolýaň, gabyrlary depeleýäň, ýene bir zat etýäň. Şem ýakýaň, arpajyk goýýaň, çüýçükjik goýýaň, ýene bir atýaň. Şunuň hiç haýsy sünnetden sabyt däl, zat däl diýen. Onuň şu taýdan şol manaý istijabet we manaý semaý ähli ilmiň gawwalahyny hem düşünip we hak edebilseler, ýani kän muşkiller hal boljak ýani. Geň galma zatda şu mowzuğa näme ihtiýajyň bar seniň? Doga etdirjek. Doga etdirjek. Mudire doga etdirde. Öle doga etdirjek. Sen ölü diýip duran adam he imanlylygy belli saňa. Gaty sen başarmaýaň iman diýip. Sen näme bilýäň kimlerini? Ölen adam öz hur gyzly bilen senden näme habar bar? Ýalňyş şu gürrüň. Bar elin diýdi. O zaman Allah tebarek we taala şu aýatlary indirip-de, ahyrda näme diýdi? Innemâ zâlikumuş şeytan. O Medinä gelip şaýa döretdiler da. Ulukan leşger gelýär, falan gelýär, beýle gelýär, şeýle gelýär, ulukan gürrüň saldylar. Nämeden çyzayım? Imanly adamlar gorkuzjak. Allah näme diýýär? Innemâ zâlikumuş şeytan inelekem şundan başga däl ki şeytan yuhawwifu awliýahu öz dostlaryny gorkuzýar. Fela tahafuhum olardan gorkmaň. Ve hafuni men Allahdan gorkuň. In kuntum mu'minin eger imanly bolsaňyz. Şutada bir nokta açypdyrlar. Ki şaýa at döretmeklik ähli hakyň tersine kimiň işi? Şeýtanyň işi diýýär. Ähli hak bar, Kurana görä, sünnete görä amel etjek bolup diýerler, şolaryň hakynda şaýa at döretýärler, adamlary gaçyrjak, adamlary ürküzjek. Kimiň işi näme eken? Maazallah çün şeýtan sohanan duru şaýa intulugin şaýa şaýa nekunit diýýär. Şu şeýtanyň etýän işi, şeýtanyň ugruna gitýän adamlaryň etýän işi bilýäňmi? Bihut ara şübhe döredip, näme maksatlar bar? Ähli hakdan adamlary gaçyrmaklyk niýetleri bar, bilýäňmi? Indi geldik 4-nji ýyl Hijri Kameride, şu 4-nji ýylda falan zat boldy. Awalky bolan zat Hazreti Huseýn radiyallahu anhu Şaban aýynda dünýä gelýär. Hazreti Huseýn radiyallahu anhu Şaban aýynda dünýä geldi. Şu ýylyň Jumadil awwalynda Hazreti Osman radiyallahu anhunyň 6 ýaşynda bir oglanjygy barmyş, Abdullah diýen, o da dünýeden gaýdypdy. We şu ýylyň Şawwalynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Umm Seleme diýen bir zenanany suratynda özüne nikah edip alýar. Umm Seleme bir giň dastany bar oň. Hazreti Umm Seleme radıyallahu anha oň adamsyna Ebu Seleme diýerler. Bu da beter bir-birine muhabbet eken. Gaty bir-birini kabul edermişdir. O zaman bir gün zenanasy adamsyna ýüzlenip diýe şeýle şeýle men eşitdim diýe bir zenana är heleý bolan ýaşap ýerle inäle kem adamsy öňçe dünýeden gaýtsa zenana toý etmese durmuşa çykmasa imanly bolup o dünýä açsala Eğer imanly gitdi, heli diýse imanly bolsa o dünýede bileje bolýarlar. Ýa o tersine, zenana uça gitýär, adamsy yzyndan öýlenmese, beýläk baranda bileje bolýar diýip men eşitdim diýýär-de. Muň hakynda iki däne rowaýat bar. Äsli rowaýatçy, imanly giden soňam beýläk kime barjak bolsaň baramaly. Heleý o dünýede öz adamsyna barjakmy, başga adama barjakmy öz ygtyýaryň. Oň muşkili ýok. Ony men eşitdim diýe şeýle şeýle diýe. Ki bir zenany ölse ýa bir adam ölse, onda-da toý etmese-de, şu ýamaşan şu awwalky heleýi şoňa beriljek, awwalky adamy şoňa beriljek. Gel ikimiz-de wädeleşeýli ki, eger eýýäne men öňçe ölsem, sen toý etme, sen ölseň-de men toý etmäýin diýe. Sizde muhabbeti bar bir-birine. Ol Hazreti Ebu Salama razyýallahu anh adamsy diýen, men saňa bir kep aýdaýyn. Men aýtýan, gulak asjakmy sen diýe. Men saňa aýdanyma gulak asjak bolsam aýtýan-da, näme diý, näme maslahatyň bar diýe. Onda diýe, men ölsem diýe, sen toý et diýe. Ha, men ölsem toý et diýe. Onda doga et diýe, ýa Rabbi Allah, men eger dünýeden şundan öňçä gaýtsam, menden gowrak adam şoňa sataşdyr diýe. Menden gowrak adam sataşdyr, kişiňe ezýet bermesin, şuny horlamasyn diýe. Oň bilen Mekgede ýaşap geldi, hijret edip gaýtýarlar Mekge. Bagyşla, Hebeşe. Hijret edipler, Hebeşe gaýtýarlar. Hebeşe gelýärler, jaýlaşýarlar, kafirler yzlanan kän alada-da bolýarlar, tapjakly, öldürjekli. Tapylmaýan sag-aman aşýarlar, beýlek baralaryndan soňram ähli Mekke musulman boldy diýip habar gelýär. Her şeýtanlaryň biri habar beripdir. Weswese döretýär, musulman boldum hawa. Şondan sahabalar ki hijret edipdirler ýaňky Hebeşe öwrülip gaýtýarlar. Mekge golaýlanda görýärler, ýalan gurjun. Nagadarlara yzyna urýarlar Ýamaşşadan, nagadarda onuň munuň amany bilen bir içerik girýärler. Içerik girenleriň biri-de ýaňkylaň ikisi, är-heleý bolup Ýamaşşadan ýa Mekgä gelip jaýlaşýarlar. Onuň şo taýda gelip ýerler ta ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň tarapyndan, ki Allah Tagalaň tarapyndan bolýar, höküm bolýar. Hijret etmeklige. Nirek Medine. Onsoň şondan Hazreti Ebu Seleme radıyallahu anh düýäni alyp, zenanasyny mindirýär, oglanjyklary da bar bunuň 5-6 ýaşynda, munda mindirýärler, şondan ugrýarlar soň. Adamsy Abdul Esed diýen taýfadan, Benu Abdul Esed diýe. Zenanasy Benu Mugyra taýfadan. Onsoň şu düýäni mindirip ugran şol bir mudal ýol ýörýände kafirler habarlary bolýar, öňünden bir jamaat öňüne aýlanýar. Niräk bolýarsyň? Niräk bolýarsyň? Kim aýlanýar? Ýaňky adamsynyň bagyşla. Zenanasynyň tarapy aýlanýar. Sen biziň aýallygymyzy niräk bolýan diýipdirler. Gitjekmiň özüň gidiber diýipdirler. Biz aýallygymyzy saňa bermeýäs. Bizde palança adam näme etmeli? Çäresi ýok. Şonda maňa zenana düşürýärler, oglanlar düşürýärler, ýaňkylar meni alyp gaýtdylar diýýär. Doganlarym, dogan oglanlarym diýýär, meni öýümize alyp gaýtdylar. Adam indi gitdi diý. O tarapdan diýýär, ol daýylaň habar boldy diýýär. Daýylaň habar boldy diýýär, ki şeýle şeýle, ýegen notada. O uly dohuryp geldi diýýär. Wur ha wur. Wur ha wur. Hakyňyz bar, aýallaryňyzyň hakyňyz bar. Alyp galsaň galyp duruň, ýegeni beriň diýýär. Ýegen alyp gaýtýar. Indi üç boldy-da. Adam iýmäge gaýtdy Medinä diýdi. Men-de dädemiň öýünde, oglanjyk-da daýylaň tarapynda. Küllem bir-birinden juda. Bir ýyllap aglap gezdim. Bir ýyllap. Her günde giderdim-de düze diýýär, aglap, aglap, aglap öwrüp gaýdardym. Hesap et, nagadar agyr. Näme üçin? Din üçin. Yslam üçin, Kuran üçin. Şolar näme judaýarlar bilýäňmi? Şo şolar boýun algyly. Aga, musulman ýaşajak bolsaň kep ba, gürrüň ba, kynçylyk ba. 185 ýa 186-njy aýat. Sureýe Al Imran barda oky. La tublawunna gatan siz imtihan edilersiňiz, başyňyza kynçylyk geler. Näme hakynda? Fi amwalikum mallaryňyz hakynda, we enfusikum janlaryňyz hakynda, malyň hakynda. Ehtimal bar müşderiň azalsyn. Ehtimal bar gürrüň tapsynlar malyňa. Sen öldürsinler. Mal garaňy, ýamanlyk etseler amaly. La tublawunna fi amwalikum gatan siz imtihan edilersiňiz. Näme hakynda? Fi amwalikum mallaryňyz hakynda, we enfusikum janlaryňyz hakynda. Ve letesmeunne minellezine utul kitabe min kablikum awal sizden geçen Yahudiler, Mesihiler we olardan eşdersiňiz. Ve minellezine eşreku Allah Teala şirk getirip berlerden eşdersiňiz. Näme eşitmeli Allah? Adan kesira. Kän edit eşdersiňiz diye. Hudaý Teala bir zady kendisine akýan bolmaz. Ýöne, we in tasbiru eger sabr etseňiz, we tetteku Hudaýdan gorksaňyz, olardan gorkmasaňyz, fe inne zalike min azmil umur. Allah Taalanyň ähd eden zaty. Söz geçipdir Hudaýdan, imanyň barmy hawa kynçylyk bar diýýär Hudaý Taala. Olar şony düşünipdirler, boýun alypdyrlar-da, biz boýun alamzak. Biziň musulmançylygymyz ogul ganymat bolsa bolar. Gat tutup bermelidir. Namazyň bilen bol. Halk bilen näme işiň bar? Höle şeýle bir zatda bolarmy? Halk bilen tarap bol. Nädip gezipýäň? Bir seň başyňa düşdümi? Biziň musulmançylygymyz şeý. Näme Kuran düşünen zatda. Ene tamydaki guk köpüsi düşünen akly ýa. Biziň musulmançylygymyz şu fark. Emma ýok, bular musulmançylygy, bular şuny boýun algyly. La ilahe ýok elahi fermanrewaý laýygy ybadaty laýygy etaati illallah diýdilermi biz onda Hudaýdan göni meň ýaşaýşymda hiç kim ýok diýdigi Muhammed Resulullah hawa şo meň pygambarym şo näme diýse şoň aýdan Hudaýyň aýdanymy halk bilen meň işim ýok diýip aýtdygy şu Emma biz düşünmän aýdygyly hyýalymyzda bize. Ekbal näme diýdi? Çünki güýem musulmanam belersin. Çünki güýem musulmanam belerzem näme diýdi? Çünki danem muşkilata la ilaha diýdi. Çünki güýem musulmanam belerzem men musulman diýende sandyrýan. Näme diýdi? Çünki danem muşkilaty la ilaha la ilaha illallah muşkilaty bar, kynçylygy bar. Haçan kynçylygy bar? La ilaha illallah düşüneňde. La ýok, ilaha ilah ýok. Fermanrewaýy ýok, höküm berýäni ýok, laýygy ybadaty ýok, laýygy itaati ýok, kim bar onda? Illallah, Allahdan başga men hiç kime boljak ýa diýdigiň şu. Halk bilen işim ýok diýdigiň da. Hem türkmenler halka görä bolubermez, ile görä bolubermez. Halk elah, il elah, nefsiň elah bolýar. Bir namaz okaýmaýar, näme bar namaz okymazlyga? Taýak barmy? Tüfeň barmy? Pyçak barmy? Sögüp duran barmy? Hiç zat ýok. Näme bar? Nefs bar. Nefsine birenak. Ertir namaza turanak. Ýarym kilo patuň aldyryp başlanak. Kime tabyk? Nefsine tabyk. Hudaý Teala näme diýýär? Afaraýte sen gördüňmi men erkek zenany ki ittehada tutunypdyr ilahehu ilahe kim? Hawah diýýär. Haheşaty. Ýüreginiň islegi şoň ilahi, şoň fermandary, şoň fermanrawasy, şoň destur dehendesi diýýär. Düşündirip bilýän şu gürrüň. La ilahe illallah şi. La ilahe ýok farmanrawa illallah sen her lähzede Hudaý Tagalaň hokmy öňüňe aýlanýar, şo taýda sen şony ýüreklapda nebsiňe taby bolsaň, nebsiň ela, halka görä bolduňmy, halk ela, ile görä bolduňmy, il ela, hemsaýaň göwnüni görjek bolup, şerigat dep edýäňmi, hemsaýaň ela, dostuň göwnüni görjek bolup, şerigat dep edýäň, dostuň ela, gidiber-dä köňe. Adyň musulman, ýöne zindigi muşrikana şu. Zindigi muşrikana. Bular düşünipdirler-de, bir ýyllap aglap gezdim diýip. Näme diýip, şu la ilahe illallah durmadan görüm. Ahyr bir ýyldan soňram diýe, ohm ol daýlamyň tarapyndan diýe, rehminle diýe, baba, şuň oglanjygyn beriň lagal. Nädip duňuz şuny? Ýumruk ýaly oglan näden juda diýip, näme görjek oňa ba? Oglan da ta çirse aglap otyr-da. Aýda diýe, aýda diýe, ahyr diýe, daýy tarap razy etmedi, oglanjygy getirip berdi diýip. Oňa tarapdan öz dogan gardaşam babajan, iýen goý gitsin näs diýdi diýe. Nädip goýapdyryň şony bir zenany saklap. Oň şondan diýe ejaza berildi diýe. Diýe minip diýe ýola çykdym diýe. O zamanda ýani hijret etmeklik farz, mährem namähremiň gürrüň hen nazyl bolanak. Oň şondan Osman bin Talha razyýallahu anh bir ýol gitdim diýe Mekge garşy. Hudaý sen Hudaý diýip ursaň Hudaý seniň işini dogrulayar. Biraz ýol gaýtdym diýe Osman bin Talha diýe öňümden çykdy diýe. Nirek barýarsyň? Onda Medinä barýan. Näme adamym bar? Şeýlemi, ýanynda adam barmy? Allah Taala başga zat ýok diýdi. Onda bolýar diýdi. Şondan düýäň ösmesini ber, berdi diýe. Ol çekip alyp gitdi diýe. Giderdik, giderdik, giderdik Medine näçe günlük ýol la. 400 kilometr. Ohm diýe näme ederdi ýolda diýe, indi namaz wagt bolýar diýe da. Düýäni ýatyrýar diýe, özi aňry gidip bukunardy diýe. Ol aňyrda, bir suw bar bir zat ýerde, men bärde düşerdim diýýär, aýakgola giderdim, namaz okarym, zaý ederdim, ýamaşadan diýýär, münmeli bolamda diýýär, gelip diýýär, men düýä zada münerdim diýýär, ýamaşadan diýýär, alyp giderdi diýýär. Şo jüre haýal adam görmedim diýýär. Şeýle bölek, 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 şeýdip sag-aman aşypdyrlar. On goba baramyzda diýe, ine, adamyň ştada diýip diýe, öwrüldi diýe diýip. Şon ýalak sylagly adam görmedim diýe. Hudaý Tagalaň tarapyndan saňa giňişlik bolsa, şu bir geljek bolsa kynçylyklar bar. Ha, ýatan ökde iým ýok, türkmen şuny düşünipdir, gardaş. Ýatan ökde iým ýok. Ogul işlemeseň bolmaz. Ýatan adama din ýok, şuny aýtýar sen gapdaldan. Türkmen hiç keýpi ýarty aýtýar ha. Şunda türkmenler bar, ne kadar keplenme oýnap belläp goýdum şony, ýarty aýtýarlar. Ýatan ökde iým ýok. Ýatan adama din ýok-da. Dok garna döwlet ýagar. Hum näme şo? Myşlap iýmelimi fakat. Aç garna hikmet ýagar diýe. Sen näme şu garnyň ýeňil saklasaň bar, düşümiň artýar, fehmiň artýar. Hatda jan saglygyňa da gowşar. Dok garna döwlet ýagar diýip şol iýme bilen. Pygamber Hudaý näme diýýär? Iňki teleke gabyka doldurýaňyz garyn diýipdir. Iňki teleke gabyka doldurýaňyz. Sopanaň iý, nahar iýip berme baba, şu bir öwrenişipdir şoň. Şol iýip berse, el çek şu nahardan. Bu da açyk iýende bolýar. Onsoň semriýäň, hemme dertde şonda ýatýarsyň. Hemme dert şu semizlikde da. Iňki teleke gabyka doldurýaň, peýgamber garyn diýipdir-de. Garynda. Şu dolup ugrasa bar, ahim bar ýok dert şondan gelýär. Türkmen işe kep ýarta aýtýarlar. Dok garna döwlet ýagar, aç garna hikmet ýagar. Ýatan ökde iým ýok, o gapdan ýatan adama din ýok. Ýatan ýanda näme din gazanyp bolýarmy näme? Ýatan ýanda iman gazanyp bolýarmy näme? Onam şoparym. O şo mübarek aýda Ramazan aýda Hazreti Zeýnep bin Huzeýme radiyallahu anha Pygamber Hudaýdan şonda da heleý edip alypdyr. Arada ol ýaňky Arakky Türkmenistandaky ady näme? Murat han atly kişi. Türkmenistan şol Allah ta hedaýet etsin Murat doňuz dakypdyrlaň adyna. Adyna Murat doňuz dakypdyr. Tamam şu pygamber Hudaý hakynda yslam hakynda tam pikirleýär da. Siziň pygamberiň 9 heleý bar başa näme etdi diýýär da şu 9 heleý edeniň özi heleý saklanyň özi ulakan şoň. Şu pygamber 9 heleý saklapdyr. Hemmesi şondan razy çünki özi ulakan mucize. Ýöne bir adam bana şu iki aýal saklasyn, iki aýaly, şola bir-birine bana narda bolmasyn. Bir-birini gören salam aleyk diýip salamlasyn şola, o salamlaşar şola. Ýüzden 99 bar ahim. O dünýe bu dünýe şaý kıýamatda jennete barsa bir-birini görjekler belli dersen. Özlerine ýok galsa. O ýol mysal ýerinde biri bar, ikisi öldi olaň. O başga bir ahun bar, şoňa kän iret beripdir. Men eger jennete girsem, şol ahun şo zada men çykaýtjak diýen ha. Şince içini ýakypdyr da ýani. Ha, şu şo tada bu men çykaýtjak diýip diýip. Hudaý saklasyn. Osam şoparym, o şo ýylda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd ibn Sabite destur berdi diýe ki sen ýehudileň ýazma bolmasyny öwren, men şu ýehudileň okyşyna etimadym ýok. Şulaň doňuzlygy bar, we şula ýani Towrat okymasa basyr butur etýär diýipdirler. Hokm edipdir. We şo ýylda binaber bir gowla görä dördünji ýyl, bäzden üçünji ýyl ýa bäzden bäşinji ýyl hijap inýär. Mährem kim, namährem kim şondan soňram inýär. Awal şu biziň türkmenlerimiz ýalakmyşdy musulmançylyk, ýani hediye köp oty bile iýip otyrlar, zat edip otyrlar, mährem kim, namährem kim, bu zatlar ol ýokmuşdy. Soňram şu inip-de hijap gelýär orta, mährem kim, namährem kim, kim bilen salamlaşmaly, kim bilen salamlaşmaly, şu zatlar belli bolýar. İnşallah Allah nesip etsin, inşallah cennet etsin, o gürrüňe bararys. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.